mehriban tomoşaçylar. Size dünyadaki en gowy arzulary ýollap, hünäriniň ustada atly gepleşigimiň täze täne başlaýar. 21-nji asyrda ösen döwürde bolsa insanlar palçy gelne däl, eýsem klinik psixolog ýüz tutmalygyny aýdyň düşünýärler. Şoň üçin biz bugun gepleşigimizde hormatly mehmanymyzy klinik psixolog Täşnewat Anamradowny çağırdyk. Täşnewat Anamradowny size gepleşigimizde hoş gördük. Çakylymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolun. Çağıranız için taňra İlkinci soalımız. Klinik psikolog bileki psikologiyanın görünüşlerinden ayrı tapawudy doğrusunu söhbetimiz şonun başlaýly. Ören doğru bildenden sonra. Çünkü gıyna tamam şu an kim nähili psikologmun kimdigini bilmeýärler amma da psikologlar doğrudan her türlü görünüşde bolýar. Kliniski psikologum bu psikologlaryň bir görünüşi asliyetine biler ilki bilen Lukman bolmaly. Esasy bilimi Lukman ve Lukmançylykda klinikada ya вообще sağdyn durmuş meselelerini adamlaryň arasynda bolýan psixologiski ýagdaýlary, psikologik ýagdaýlary kömek berýän spesialista klinik psikolog diýiler. Toşanyň ilki bilen bilimi Lukman, şoň gapdalynam ol psihologiýa bilen meşgullanýar. Ýagny klinikada duş gelýän ýagdaýlarda psihologik kömek berýän klinik psikolog diýiler. Sportiwny psikolog bar, psikolog mektep okuwçylarynyň bar, kiçi çağalan psikology bar. Toş psikologlaryň her türlü görnüşleri bar. Ýöne men içinde şol klinik psikolog. Esasy bilimim men Lukman. Lukman. Sizin klinik psikologiýany saýlap almaňyza haýsy waka sebäp boldy? Bu näçe wagtdan beri siz bu psikologiýanyň içinde? Bütün bu soru men sebebi instituty konservatordum. 87-nji ýylda. Men institutda gapýarkam akuşer ginekolog bolaryn diýip arzu edýärdim. Ýöne biz bir zat pikir edýäs, bolýan ýagdaýlar başgarak bolýar. Diňe sen Lukman molanyň bilen çäklenmän eýsemde psihologiýa tarapdan adamlara goşulmasaň, şoňa çemeleşmeseň, ona sen netijelik beren. Şu sebäpden men soňky döwür klinik psihologiýa boýunça köp iş geçirýän çem kak Lukman. Sebebi derman bereniň bilen adam gutulur bolmaýar. Emma derman berip adama düşünürseň, nähil bolýar, näme ýetirýär, nähil netijeler berip bilýän düşünürseň, şoň ýagdaýyna görä, şoň aň ýetirişine görä düşünürseň, onu netije berer. Şu sebäpden hem klinik psikologlyk maňa şu wagt işimde netije köp berýär, nejeli prosto Lukman. Demek söz bilen bejerýäňiz. Howa. Nime buğday nanyň bolmasa, buğday sözüň ýokmy diýär türkmen. Söz bar kime bat, kime şappat diýýär şahyryňym, her kime her hil täsir edýär. Käwagt jemgyýetde şeýle bolýar, dälin taýak ýola getirer diýär, hoştöz, hoşamay aralaşmak, ýakynlaşmak, kemer oňyn täsirini bermeýän wagtlaram bolýar. Da, sirdim. Psikiatr bilen psihologyň aýra tapawdy. Psikolog bu adamı gorýar. Adam öz-özüni düşünür ýaly. Psikiatr bu jemgyýetdi gorýar. Şonuň aňynyň ýagdaýyna görä, keselçilik sebäpli ýagdaýyna görä özüne gassetmeli, beýleklere de ziýan bermeli ýaly. Psikiatri olýan bejerýä, olýan kesel bilen işleýär. Ýöne egerde psihologiýa ugruna üns berilmese, ýagny öňe alınmasy, adam şol dälhana Berýanyňda şoň içine düşýär. Sebebi öňüne almak ören wajyp. Käbir ýerlerde adama düşünmeli. Öz-özüne düşüner ýalatmeli. Biziň köp edýän hereketlerimiz biziň aňymyzda däl aňasyna, nisaznaniýa, podsaznaniýa bagly bolýar. Köp adam öz podsaznaniýasyny bilen batır ömeýden, insenmeren. Bilmänçi, oň üçin psikolog ören gyzykly, ören wajyp. Bu her ýerde gerek. Mektepde de gerek, sadykda da gerek, maşgalada da gerek, luboy işte de gerek. Şol psihologiýany bilse, adam öz ýagdaýyna düşüp biler, beýleki adamyň ýagdaýyna düşüp biler. Şo taýda gapma garşylyk däl, düşünüşüp çözmeklige getirýär. Onuň üçin psihologiýa öňden bäri bakärim bolsa şu wagt şoňa üns berýärler. Käbir adamlar TikTokda öz çykyşyny diýär, kim psikologlar gerek geldi. Imne şolar ýaly adamyň özlerine de psikolog gerek. Men öz çykyşymda aýdan psikolog özüne de psikolog gerek. Ya mudama adamyň çylşymly günleri bilen iş salşmak adamyň özüne de täsir edýär. Sizin psikologunuz kim bilip bilersizmi?
Men psikologum. Men psikologum Tatyana Mujitskaya dep bir psikolog bawr setdi. Men ören köp hatalşyan. Men gynasagam on sapagna online gatnaşam, hem jele gatnaşıp bilemak. Yöne arzu ediyen, şoň nemesine barman. Yöne şondan men özüm güjalem. Men şondan öz köp soraglama jogap alýan. Ören köp psikolog, ören köp kitaplary var. Ören şeýle svetli psikolog. Özüne sereseňem göwnüň açylýar da. Aranjy beren kogowurya, kitler neme diýär, bakallar, kolleksiýa şeýle bir gyzykly psikolog durmuşa garaýşy совсем başga. Понимаете? Вот psikologiyada diýilýär da köp adam diýär, men şu zat islemek, men şundan gitjek diýilýär. Hiç yerden gidip bolmaýar, diňe bir ýerlik baryp bolýar. Onuň üçin adam men şunu etjek diýip şoňa ymtylmaly. Men şundan gitjek diýmeli, nire gitjek? Sonra. Men şundan gitjek diýerler, şu ýagdaýdan gitjek diýär. Şu ýagdaýdan gidip bolmaýar. Plan ýagdaýa baryp bolýar. Essen diýilen zatlarda ören köp neme bar. Täşnat anmyradyn. Eger sir bolmasa, size ýüz tutýanlaryň Allah wasy haýsy mesele bilen ýüz tutýarlar häzirki döwürde. Soňky döwür aýryşma boýunça ýüz tutýarlar. Gynansaňam Maşgala meselesi. da maşgala meselesi. Iki adam men hiç için biri bilen işlemeyen, men hukman beýleki tarapyndan dinleýän. Köplenç erkek adamlar gelýär da soňundan aýallary psikolog gatnaýan bolýar, erkekler hem düşünüp garajak gelýärler. Toýst gelýän sonra iki adam da ajelini gurlaşan ikisem zalat oturup özüne düşünýän sen bilýärmi şu sen şeýle adam şeýle howa diýär. Käse yo men bilemakdym beýledigmi ýöne men erwet adamama däýärli da men. Onu göreli gowzatlar diýär ne? Ne şeýle. Opşe adam özüni gowzat görmäne innig edilmeli. Ne novustda görkezler desinçiden ýaşly adam. Eger adam hukmuna neme dip alsa kär boýunça däl. Lisensiýadan galýa da ýykylýar. Hem ýykyldy diýerler. Menim de sirediň oň turşuny. Ýykylmak lüboy adam ýykylyp bilýär. Bütrep ýykylyp bilýär. Üns vermän ýykylyp bilýär. O asanlykly ýykylyp bilýär. Ýöne ýykylma wasynyň turşuny zerek. Şo ýaşda, şo ýagdaýda aljyraman, böküp turmagmy, tüweleme, biz agyň ýaşyna şeýle galaýsak da onu malades bolýar. Düşünýärmi? Her bir zatda gowzat görjek bolmaly. Şo da innig edilmeli. Gynansaň köp adamlar застревает erwet zady. Aýşy ýok, aýşy bolanak, şu erwet. Şonum näme üns berseň şoda köp bolýar. Gowzat üns berseň gowzat mydama gözüňe ýylar. Erwet zady ne oglanlar maşinalarda. Ey men maşinamy almyn, men maşinamy alkyn. Bu maşina menki alkyn. Ey maşinaň plan da näme kenim. Maşin köp ekeni. Maşin köpde üns köp berýär. Şoň üçin o köp bolýar. Bot erwet zady üns berseň erwet zady köp bolýar. Çağanım terbiyelecek bolsaň şoň bu momentlerine üns bermeli. Şunu gowetdiň diýse adam innikide yeni etjek bolýar. Sen şoňa patlady bişlik goýup meniňden hem saçynýanam diýse, onu olup saçynýan jagadan görmeýän. Toýst gowy tarapyna etjek bolmaly. Gowy diýseň adam gowy boljak bolýar. Adamamy da sen erbesin ýalňyşyň, sen käbip sen tupoy diýär onun çağı dogdurma, ýok men tupoy, eşemem tupoy, etmem tupoy diýip şonu özüne primat etdi. Şonum öz samatsenkäsi diýilýär-de, özüne şeýdip baha berilýär. Ine samatsenkä diýilýär da ona maýdyp geçeýin. Samatsenkä diýilende gynansaňam o bize daş döwrüniň berýän, ýakylymydyň berýän bahasyndan bolýar. Sen özüň daşyndan görüp bilen aga. Sen soň aň ýetirýän, o 40-da aň goýulşypdyr diýär. Şonu diýär, "Ey dogdurm şu diýerler dogurken men şeýle kenim, men beýle däl ekenim" diýilýär-de. Onuň üçin çağa da şu kiçilikden şoň gowdugyny, gyýdyň akyllydygyny, gyýdyň mähirlidigini, sähelçe zat etse de şunu edipsiň diýip bir berekalatyny bermeliler. Başgalada da bolýar da ne şeýle hemme çağa hemme işleri edýär, içeriğini süpürýär, bir öz kitaplaryny, öz komutasyna orada muzur dökmek görse, hem muzur dökmäsiň de gygyrýarlar. Şo dogdan hem edin radyny tüweleme, berekella diýmäni başarmaly. Wagt şuna meden bolsaň ne gülýär bolar diýseň, et aýry mesele. Asyz gaýtym şo adamyň indikide etmeginiň öňüne alýany. Çağada şo prokompýut diýler, şo bolýar. Onuň üçin çağa da şo diýlenne edin iş üçin berekalatyny bermeli. Da ula adama da şeýle. Adama berekalla müngül öldür diýär, näme şu käbir adama berekalla diýsem hedil edip işleýär. Waýy şunu etdik, şunu çeşetdik bolýar. Bir söz bilen hem diýilmek diýip gatyrýarlar. İnsan göwnädikde şahyrda da şeýle sözler bar. Söýülen sen näme başarsan, gülle tikenle gülwa diýär. Şoň üçin ilkinji
Size yüz tutanlarına. Nemeden başlayanız? Men ilk bilen adamın özüne söz verip, şu özün ne maydası gelse, sebebi doğrudan gelip neten adama öz ardına etmağım kıyım. Onu uğurtturucu soruqları veriyen. Men dama adama gürlep başlanan göңülük veriyen. Adam özüm şutayda aydılan zaten hemmesinin konfidensialini qalcağı, hiç yerde yayradılmacağını aydiyan. Adama dine göňülük berip, ya uğurtturmak soruqlarından çäklenme, esemde ular ýaly ýagdaýyň durmuşda bolýanlygy barada aydiyan. Şol kömek alıp biljekdigini aydiyan ýagdaýda. Sebebi ne başta siz diýdiňiz palçy. Ýogdanam köp adam içine sığmansaň palça, käbiri parikmahiri, käbiri manikür, pedikür walany da içine dökýärdi. Sebebi adam şu içine ýygnasa şu keselçiligi öwürleýänini bilip, ona merkim aýdyp bolana, köp zat ýene ataň aýdyp bolana, köp zat joraň aýdyp bolana, köp zat adamyň aýdyp bolana. Men şular ýaly ýagdaýda aýallara günnelik edinmeni teklip edýän. Günnelikde ýazmaly. Her gün ýöretmeli. Oňury bilsen, başary bilsen her gün ýöretmeli. Ýöredöňde de gowzatdyr atmça etjek bolmaly. Käbirde ay günüm gowy oň üçin işlet ýazamak. Aýtym günüm gowulyny şu zat şeýle boldy gowy. Hudaýjan şu neden öşkürne şu zat men oňurdum. Şu zat men başardym diýip bir öz üstünlikleň ýa-da ýerň bolmaly. Gynanýan zatlary adaty men kagda ýazman teklip edýän. Ýazyp göwnüňdäki hemme agyr momentleri ýazyp ukap, aglap soňundan şonu ýok etmeli. Şeýle de ukap da agyr düşmedi ýaly. Ýöne şu zatlar goý bermeli. Durmuşda mudama gülalyglyk bolanakda. Akynama garawynama bir ýeňillik durmuşama agyrak geranma. Onuň üçin şu zatlary üstün çykmak üçin näme bizi öldürmese, şu bizi güýçledýär. Doğrudan adamda düreli bäri şu bir 6 tane emosiýa var da. 6 emosiýaň diňe biri begenmek. Galany gaýgy, gorky, ýürek bulanç, nemesi bir agyr nemeler. Şeyde seretsen de. Agyr duygular. Ýöne şu duygu, şu emosiýa, duyguda emosiýalar adamy wyjud etmeli. Ýaşamagy, dowam etmäge kömek eder. Sebebi adamda gorky bolmasa, hopda özüni gorap bilmeýär. Neandertalcy bolan bir adamlaryň bir görnüşi, olaň lobny части ploski bolup, ştaýda nirazbiti bolan. Lob, beynin şu bölegi nirazbiti bolan. Olarda gorky bolmady. Adamda gorky bolmasa, ýykylmak, koprýagda düşmek, çukura gaçmak, o döwürlenmen görünmedi. Şolar ýaly hopda özüni gorap bilmän, olaň ýok bolup gitmegine getirýär. Şu wagtga Homo sapiensler olaň lobny части ören gowy razvit, bu emosiýalaryň düýbi, emosionalny adamlara gatnaşylan düýbi hemmeti şu lobny части. Onuň üçin lobny части travmalaryň köpüsinde emosionalny defektlerim bolýar. Şu часть ören wajip çatdyr. Kstati, вот ara geçip intoksikasiýa длительно alýan adamlar şutkosda adam ploska bolýanlar. Şu taý beynin şu böleginiň işlemedligine getirýär. То есть вот täsir edýän zatlar, ýani ýöne şol 5 ilhencem bolsa, gorky diýsen hiç kim halamak diýär adam, gahar diýsen, bulan hemmesi adam wyjud etmäne kömek eder. Eger şo döwürde begenç birje emosiýa gowy bolup galalary tersine bolan bolsa, 5 gowy bolup birje erwet bolan bolsa, adamlar çakaçely ýaşap dowam edip bilmezdi. Sebebi adam begenen gowşaýar. Uşak bu совсем bir hili nemediyada hareketi de adam oluyor. O döwürler hiçlikleri ağa olurdu. Bilmeyiz. Onun için şu emosiyalar bir de wyjud etmene getirdi. Inni şuun kugun. 5 emosiya, bir emosiyanın karşısına şu emosiyalar köp baştan geçirsen keselçilige getiriyor. Bilmeyiz. Onun için gorky bilen nähili bolmaly emosiýa, gahar bilen emosiýaň nähili gahar özüňde переработать etmeli şu zatlar barada psikolog öwredýär. Sebebi gahar gasap diýler. Doğrudan adam gahar gelenne öz territoriýasyny gorumak esasynda, öz ideýasyny, öz diýen zatyny gorumak esasynda bolýan ýagdaýda şunu adam gahar bolmasa Mıntıda yaşap bolmaýar. Gahar her kimde de bolabilýär. Ýöne şo gaharyny gazaba ursa, to последствиясы var.
Gahary özüňde basyk goýsaň, o da keselçilige getirýär. Onuň üçin hem şular ýaly ýagdaýda, şu adam men gaharym gelýär diýip özüň şo zatlary analiz etsen. Ödüm şoň garşysyna häzir men pauza ýaman gowzat. Şeýle bir anekdot bada näme bilen отличается большой театр от малого diýilýär. Pauza diýilýär. Näme üçin? Sebebi käbir ýagdaýlarda pauza saklamak öwrenmez. Hatta size gygyrban durun bolsalar, sразу bir reaksiýana garaşýarlar. Sen garaşýan, pauza tutýan, aýtyp o nerwinçde diýär, näme derkä, näme diýerkä. Bar diýjengem şumy diýende, türk diýen bolen garaşan dadyny alanak bolady. Bilmezmi? Pauza to gowzan. Gaharyň elende de şeýle. Sразу gaharyň elip diliňe gelen dadaýsa, sen problemany bolýar. Bizden näme bir-birine bir zat diýär. Eger näme men şulardan silýän bolsam, onda şoň diýen zady men gatkan gatwurmaýan, ha. Şeý men onu bilýän, men onu silýän, men onu bilýän, o maňa diýen men kemçilik maýdanlar. Erwet niyet bilenim diýen. Da, erwet niyet bilen däldir. A men näme bir adam halamak, o da maňa bir zat diýse, he, şo dogry maýdan bolsa men şoňa garaşmam elbetde. Men sразу şoňa gaharym ele. Onuň üçin men kim aýtdy maňa şonu? Näme üçin aýtdy diýen dady, ýa-ni diýilen dady bölüşdirse, onu men вообще gaharym gelmeýär. Düşünýärmi? To есть biz öz gaharymyzy kontrol etmäni normal. Beýdiýsem siziň gaharyňyz gelmedi biljek, gaharyňyz geler. Durmuşda bolýan ýagdaý. Ýöne şo bolaýanda da sen sразу öze öwrenen, şu men gaharym getirjek bolýar. Sen näme menden isleýär? Şeýle sen onu almarsın. Ilki pauza, onuň bar diýjegem şumyti. Ili вообще jogap bermän gidip, soň jogap bermän bolýar. Başgalada da şeýle, biri bir zat diýär, o bilikim bir zat diýär. Näkisi diýe, söwüşilýär. A soňky döwür bir-biri bilen gürleşip bilen aklar bizimkiler. Soň gelip, sen şunu diýdin, şu men gownume diýip diýlen ak. Biz sразу adama geçýär. Sen erwet, sen şeýtdiň diýär. Bize psihologiyada ne diýilýär de, ya сообщение bolmaly. Maňa sen şu diýeniň yaramady bolmaly. Sen erwet adam, nejit adam diýmelerle, sen şu eden hereketiň maňa yaramady. Men näke bolýan da aýtmaly. A bizimkiler sразу sen kine dogry, sen haýwan, sen näme diýip geçýärler, ol galmagal ulan näme diýär. Ulan diýär. Onuň üçin hem şular ýaly kommunikasiýa bizde öwrenýär. Şol aýlyşma bilen köp iş salşan ýa-ni şonu dinleýän ol hersi oda diýär. A bile oturup gürleşen aklar. Onuň kähalatda men olara diýän, sen näme isleýän adamyňdan? Sen ýaz. Ýerden turamda maňa ertiriň haýyrly bolsun diýsin. İsleýän zaty. Sebebi dinleýän ol maňa şeý diýen akdy. Ýerden turýar da salamlaşan agyn. Ol ýaz sen şonu. Onuň ine nahar näme adamsy, näme ýekmi diýip soran akdy. Menim ýazýan şudak özüňkide. Sen näme talabyň bar şunu? Ha, ýan ýollaşy. O ýan ýollaşy. O ýazýa getirýär. Ne şeýle. Şunu ýazdyňmy ýazdyň, men okamak, ne ýazdan dadyň ýapyk şuna berýän, şuly okaýar. Indi muň bilen duşumda diýen, ine sen adamy, saňa diýen talaby, sen näme radymy oku. Sen bile gürleşip bilen ok, gürleşýärler sразу ýewşýärler. Menim diýen siz manysyny dinlejek boluň. Näme üçin şu tostorýa, näme üçin tasaýa, sen tasaýa diýen ade, näme üçin tasaýa baryp soradyň? Ýok, näme üçin men onu soramaly. Real, ikinizdem jogapkarçylygyňyz bar maşgalada, bilmez. Onu o da ýadyýar, ine irden salamlaşanak, ay näme diýip halymdan soranak, gapdalma gelip meni kujoklanak, ay näme denek diýip berýär. Menim şeýlemi diýip sorýar. O da ay näme de durmuşda näme diýip sen görenmi nähil talaplary bar. Sen şu zatlary gözüňde tutýanmy diýeni. Ay ýok bulara hiç näme edip bolýarlar, bu näme. Bir de şeý diýär, hugulay bu şeýlem akasda o menden şoňa garaşýan eken ýa-da. Toys bile oturup adamlar gürleşdi. Özüm men midama diýen toy etmäkäňiz gürleş. Toy etmäkäňiz nähil ýaşar? Näçe çağamyz bolar? Olary nädip terbiýeler? Ete maşgala bu iki adam bolup gaýga minmek. O gaýgam şu berikden o berige ýetirmek. Ol hiç kim pikir edenak. Köp adam pikir edýär häzir toy bolar, hem maňa üns berer, men şeýdik geýner, iço 3 sagat toy. Toygy tordy. Onuň bytny içine aýtsa. Sen nähili gaýnanyň bilen ýaşarmyň, gaýnanyň gaýnataň eltiň bilen ýaşarmyň, ajjella ýaşarmyň. Men edene elementarna näçe çağa bolmagy öňünden gürlenilmeli. Men öňüm diýdim. Oglana bir maşgalada 2 jödesen bolsa, o mydamy diýe, men bir maşgal edinin 5-6 çağam bar. Ýa haçuşdyp men ýaly 2 bolmasyn, köplük bolsyn ýa.
Qyzam bir maşgalan iňulsy özünden kiçilen bu dama mankasyny aýryp şolara seyretip beren oturyp kirdi. Durmuşa çykaysam bolar. Birje çaga bar diýe. Ha, ikisi şu isleň bilen maşgala gurýarlar. Deň bir zada gelen aklar. Şoda konfliktiň başy bolup bilýär. Onuň üçin öňünden gurlaşýar. Ýöne käwat täşmat anam radyny. Wenanlar dinleseň başga wadalar soň gawat gelen ok diýmay diýerler. Ören nogry gelýär, ýöne qyzlaň medýanda da soň dinlelen akda. Söylem. Başta bular nimeden eserdiň? Süýgü bu ömürlük däl. Süýgü ömürlük däl. Süýgüň özmeklikdi bar. Süýgü bir duşuny durmaýar. Soň syýlaga hormaty, привязанность diýilýärde, şoňa geçmeli. Eger şo düýbünni, asliýetini, süýgü baçakdy syýlag bolmasa, şo stержень bolmasa, süýgü gutarandan soň hiç näme ýok. Rus şahirlerining birine we söýgü bu düş diýe. Bir pursat çykdan soň oýanmaly bolýan ýerde işte diýe. Sizem diýmek alaşýaňyz. Süýgüň mekletdi bar. Şonu aýdyp bilýän. Sebäbi bütün ömrüňe şu süýgü ýaly bolmaýar. Başta это страсть, это гормоны, это görmeseň ýaşap bilen. Это hemme dogry, но это временное явление. Şoň esasy bar bolsa, syýlagy bar bolsa, şoň bilen maşgalaňma, orsuň toýuny nime diýerler? Bir kısaçtanya bolany hem saglykda, hem keselli, hem baýlykda, hem garyplykda diýe. Diňe şolar ýaly atnaşyny bilen bir gaýga minmeli. Eger sen birinji erkek kesellerine gaşşak bolsaň, birinji şowsuzlyk başdan geçiren erkek gaşşak bolsaň, onu siz bile gaýga minmeliler. Sebäbi siz gaýykda iki däl. Sizden çağa var. Çağa maşgala ayrılışa ve en köp kötük çağalar. Türkmen himme da nastoko tom kabellerde icesi de yesir diýilýär. Kakası da yetim diýilýär. Bu icin kakan baçakty yetim yesir bolmak ete yaman ulu urgy. Sebäbi ayal maşgala ayrılışandan soň başta ayrılışanlarına da ünsörüp görseňiz ayal yaman ýeňil aýrylýar. Bizde wapşe ýurtumyzda da ayala ulan uly hormat ba, ören köp prawalar söpülýär. Bir aýrylyşyp bir begenýär, bir mazatlyga çykanýar. Erkek uly depressiýa girýär. Ýöne biraz bahal geçenler soň erkek ýene öýlenýär. Hemme zat täzen başlaýar. Ayal soň durmuş gurmak örenki. Örenki. Kim bol ayal çağaly. O çağalar inniki maşgala guran ýerinde erkek kabul etjekmi? Çağalar onu kabul etjekmi? Çağalar şonu özüni namys biljekmi şonu ünsep beren aklar. Sebäbi şol oglanjyk ýa, şo jagaşky ejesiniň edýän hereketinden maşgala garaýşyny ýetgedýär. Eger şo dol maşgalada össe, o da ulolanyň maşgala urjak bolar. Köp halatlarda aýrylýan ýagdaýym bolýar. Men onu düşünýän, onu urup duran bolsa, wapşe seni äsgermeýän bolsa, sen üstüňe ýene bir zat edýän bolsa, onu ol aýry mesele. Onu da aýrylşmaňam sivilni görnüşi bar. Çağalary sen aýrylşýan adamyň bilen, çağan kakasyny sen aýryp bilen, sen aýrylşýan. Sen ejeň garşysyna oglany goýma, çağalary goýmalylar. Sebäbi ulun ejesi, ulun svitiňi. Şoňa köp oglanlaryny TikTokda da edýärler, şeýle eksperiment. Gyz bilen oglan Maria, ol ne şu gül kime berjek, ejeňe mi ýa şu söýgüliňe diýse ejeme diýerler. Erkek adam üçin ejesi svitoy bolsa, значит, öz çağasynyň ejesini syýlar. Köp gyzlar aýrylşandan soň erkek adamlar şu aýrylşan adama soň barjak bolsa, o öňkü çağalarynyň aladasyny diýär diýip maňa arz edýär. Menim diýmem bu показатель. Значит, çağa onuň üçin gymmatlyk. Eger şu çağalary gowy edýärmi, значит, sen hem çağaňa gowy eder, maňa başgaça seretmen. Eger o çağalaryna beperwa bolsa, значит, senden bolan çağalary maňa üçin gymmatlyk bolmady ýa-ni. То есть, käbir zatlara garaýşyna üýtgetmeli. Смотря с какого ракурса смотришь diýilýär. Onuň halatlarda şu imенно psihologyň kömegi bilen adamlar görüp başlaýar. Doğru. Mahtumulatamyzy eger pirsen, eger ýaş, kılmasyryň halka baş, sır taklayan nehek daş derýanyny belletir diýe. Size şunçu adamlaryň syryny dinläp, derdini dinläp, sır taklayan nehek daş bolmak ýüregiňize agram salanokmy? Wapşe agyr ýagdaýlar bilen işlemek görenki. Men bir öz menne 87-nji ýyldan bäri şu töwekkül toporlar, şu kyn ýagdaýa düşerler bilen işlen. Men bir prinsipim bar. Yapık kapı diýilýär. Men öýe gelýän, kapyny ýapýan, işiň kapysy.
yapılya, işin aladasını etmeyen, iş hakkında fikir etmeyen, iş hakkında hiç kim etmeyen. Etil şolar yalam işte. Men işe gelen, kapını yapan, öyün kapısını yapan. Öyde kalada men işime tesir eden. Kanişte minus olma. Sebebi öyde şun çöre almalar deyip çıkan mı? Hiç gelip hem de diyartan çıkarak öyle varamda bu çöre almaların malı. O da var. Yönü şol adama şu yerde. Здесь и сейчас deyilerde psikologiyada. Вот işte meden işte olmalı. İşin işi bile olmalı. Özün işte olup kellen oydu. Это неправильно. Öyün işem olmaya, bil işem olmaya. Edir şolar yani. Öyde meden öyde olmalı. Sebebi adam bir zagruskov deyilerde kelle beyni köp zaten çıdamaya. Psikologlar öz-özüne de kömek edip bilen akmı diyen var sonra o da çıkıyor da olun. Kay halatlarda öz-özüne kömek edip bilmezsin psikologu diyen özüne. Yönü kay halatlarda kitap okuyan. Şol kitaplarda öz sorularına cevap verilen. Sebebi durmuşta hiç için demeler şu şeyle emin ömrüme şeyle olur. Durmuş şeyle bir yağdaya sen salya. Şu mahal sen ön şey diyadım oluyor. Asıl şeyle kendidir ya da. At bir basman yerine men basar diýär. Edilir. Onun için hiç kimi atsenim etmelerle. Men şeyletmedim diýmeler. Ulugurlamalar. Da. Sebebi şoň ýagdaýynda men mümkin mınça etmenim diýlen patrot var men özümde. Onun için her bir adamın ýagdaýyna men düşünjek bolýan, ýagdaý boýunça da kömek edesim. Sebebi jemgyýetde bir adam halas etmek. Şoň daş döwrüni halas etmek gerek. Sebebi şol halas bolsa, şu ödünün şu ýagdaýdan çykyp bilenini göz etdirse, naçyt beýlek adamlar da kömek edip bilýär. Men köp psikolog hukmuna kömek berelem, köp sezon psikologiýa bilen meşgullanýar. Sebebi bu bir patrot, bu bir durmuşda bir özüň alyp barış, özüň bir ýaşaýyş düzgünüň bolup durýar-da. Şoda adamlara kyn ýagdaýda wyjud etmän öğrenip kömek edýär. Halkymyzda küpür geplemekden alan özü gorasyn ýa küpür söze towa diýilýär. Ýönene käwat düýbünden siziň bilen pikir gawat gelmeýän, siziň düşünjeleňiz ret etýän, ýüz tutýanlarym bolýarmy? Şunu nähili jemleşýäňiz? Men mydam diýen, ol adamyň durmuş ýagdaýyndan çykaran netijesi hiç açanam deňelmeýär. Deňelmek mümkin emden. Adamyň öz durmuşundan alan durmuş tecrübesi, gören ýagdaýlary, emma şol durmuş ýagdaýyndan oň çykaran öz netijeleri bar. Men onu sylaýan. Ýöne men oňa diýen, eger sen şu ne ertekler bar öňküde, daşda ýazylgy, eger çepe gitseň şular ýazylada bar, sağa gitseň şular göni barsaň şeýle dil. Ýetil şular ýaly. Bizde gelmez ýoly. Da. Oň üçin psikologda şeýle bir neme bar. Men hiç açan sen planda etdiýemem. Men diýen, şular ýalyseň şeýle bolar. Şular ýalyseň şeýle bolar. Şeýseň hem şeýle bolar. Wybir senki. Sebebi hiç kim, ne Lokman, ne psikolog, ne enata plandat etdiýmeler. Sen plandat etdiýsen, o da şonu kabul et, öz pikir bolmansaň, şoň netijesi şoň göwüne yaramasa sen etdiň diýär. Onun üçin hiç açan plandat etdiň diýmeler. Şunu şeýsen şeýle bolýar diýip düşünürler. Şunu şeýsen hem şeýle bolýar. Şul edeniň şu sebäpde. Şeýdeniň hem şu sebäpden. Saýlap almak o özünde bolmaly. Onu men köp bilen düşünürýän. Bize gynansaňam çağalara saýlap almak kiçilikden öwre bir endikde. Şu öwretilen. Kiçilikden öwretmek. Şunu ýejekmi, şunu ýejekmi? Şunu işjekmi, şunu işjekmi? Şunu giýjekmi, şunu giýjekmi diýsem köp ýany bizde köp zat barmy, zat diýip başlady. Bazardyň her türlü görnüşi bar. Yumurta pişirýän irden, hegene giýjekmi? Gaýnadylan görnüşini ýejekmi? Pomidor bilen onu odaçyp her türlü görnüşi bar. Şol bir yumurta. İki tane mayka. Şunu yiyecekmi, şunu ikisen bir mendeş. Yani şunu yiyecekmi, şunu yiyecekmi. Çağa saylamanı öğrettirmeli. Kitap okumanı öz saylamalı. Giyim çağasını öz saylamalı. Bilmeyce? Öz pikir dörme üçin. Dağı ne? Indik bolmalı. Onun restorana baranda menüğünü koyup para bir size. Ay o ne malya benim şunu alayını. Şu bolmalı. Yani diğerler ona öğretin aklar. Bir daha diyeyse otur. Ona pulumuz var mı? Otur men koğulyan, ne men şunu alım, alan dadım, giyersin, ne koğuş, ne giyim değil ya. Asonun önem diye, men oğlum gıy saylayabilen. Men gıydım institut saylayabilen. O çağa saylayacak bolonuna, küçük çağı deseden, pat deseniz, o istesin ololuna saylayabilmez. Ecen dinlemeli, kakam dinlemeli ya da yani. O dinlemeli, ona söz yok. Dinlemeli. Yönü,
adamın öz islegine etmen. Men näçe sani para beçinem diýene gelýärler men ýanyma şo men ýa diplom aldym diýen arhon. Getirmejim öňüne goýdum. Ine eji sen islen diplomu. Aýna men parykmaker boljak. Bilmeti adam öz göwüni isleýän zady bar. Haçynda adam gowurup işlese şonu agyr görmeýär. Şonu hizletip gidýär işini. Haçynda ol oň saýlan del душа не лежит тера, что он ислена, юно барья, это вот рабство варанялна ол. Он чунем шол адамын өз ислегинен көзөгүнө тутмал. Оту чагырыктан көзөгүнө тутмал. Себеби улулоңду ислеп көрөм я. Биздин дöwrümиz мечтать не вредно диýdiler. Bir zat diýseň мечтать не вредно diýil. Aslında şo naklyň izi bar eken. Мечтать не вредно, вредно не мечтать. Şo izini bize aýdylmaýan eken. Köplenç bize мечтать etmesen bu не раскатывай diýilen manida diýildi. Tapylyň merdi. Мечтать dedim ama oturma diýen manida. A мечтать etmeli adam. Мечтать etene şoňa şol ýetýär. Gerontologiyada bir isledimine geçirilen. Egerde babuşkasy, enesi şol altyjağymyň toýuny tans ederinse şo şoňa ýetýär. To есть şol altyjağym 6 ýaş, dekene näçe ýyl bar. Ýöne men şuň toýuny tans ederini arzu eden, şuň toýuny tans edýär. Sebebi arzu edilen zatda umyt bolýar. Umytym adamyň uzak ýaşamagyna getirýär. Şol nokta nazardan seretseň arzu edilen zata yetmek, konkretna bir zata arzu edip şoňa yetmek, adam şo barada pikir etse, şol urda hereket etse, yo men arzu edýän ýöne ýatanerinde ýatsaň olar ýaldat bolana, ýöne arzu edilse de şol urda hereket edilse şo yetip bolýar. Görnäýil pederleme manyly söz aýdypdyr, umytly uş käbä ýeter diýip. Da. Ýaşly adamlarymyzy alsaň, ýaşly adamlara общение ýetenek. Olar mudamy gürleşik bolýar, öz bilimlerini bölüşik bolýar, adamlara bir zat aýtjak bolýar, düşünürjek bolýar. Ýaşlaňam wagty ýok oňa. Sebebi ýaşlar o mahal garmon mökýär. Ýaşlarda isleg arzu köp. Hemme zady ýetişjek bolýar. Daşta urundan galman läl. O toýa gitmeli, bu mehmançylyk, bu iş etmeli, ol iş etmeli. Toş. Gyzgalaňly durmuş. Eger her bir nesiliň arasynda 20 milli pasap etseň, 20 ýaş. Ýene 20 ýyldan çagasy bolýar, ýene 20 ýaş, 40. Aktygy 20 ýaş bolanda babuşkasy 60, ha? Oýdan ötürü. Şu aktyk bilen babuşka gat köp gürleşip bilmeýär. Sebebi gyzyklanýan zady diňe ýediňmi, içdiňmi, nähili, o nähili, bu nähili. Şoň bilen zakançyp ulum durmuşda gymmatlyklary, bu babuşkaň durmuşdaky gymmatlyklary bilen deň bolmaýar. Onun üçin ýaşly adamlarymyz общениýany öz ýaglary bilen etse, ýatlamana, gymmatlyklary bir, okan kitaplary bir, durmuş ýagdaýlary bir, ine şolar bilen olar göwüne açylýar. Onun üçin köp ýurtlarda ýaşly adamlaryň üçin ýygnanyşyp bile bir saglyk üçin ýa düşünje üçin ýa bir elementarny bir örme, tikme ýaldatlar boýunça, gyzyklary boýunça bir krужоклary bar da. Bir de şol adamlaryň uzak ýaşamagyny, özüniň zerurlygyny, özüni samatsenkasyny, özüne baha berişini ýokarlandyrmak üçin ören täsirli bolýar. Söhbetimiziň şu ýerine täze sahypamyza ýany Lukmanyň kawulhanasyna atly sahypamyza ýüzlenesimiz gele. Ine şeýle mysal üçin şeýle sowal bar. Waswaslyk keselimden saplanmak isleýän maňa nähil maslahat bererdiňiz diýilýär. Waswaslyk keseli bu panическая атака diýilýär-de. Şu wagt ýaman köp adamlar şonu aýdyp berýärler. Bu keseller, bu ýagdaý, sostoяние. O da haçan bolýar. Haçan adam bir zat решать edebilenak. Bir zat çözgüt tapabilenak, ha? Şu wagtda pikir edýär, şoňa energiýasini berýär, şoň gapdaly bilen hem işi bar, aladalary bar. Şol krugda aýlanyp dur, ha? Bir şey, bu çözgüt tapylanak. Şonu organizm men berdi, meni ýatdan çykardyň, meňe maladam et diýip öz hakda bildirýär. Şol panический атака, ýene bir ýerden köpsi meni panический атака men balnoýda. Ýok, siz balnoýda. Bu ýagdaý organizma dinçlik bermeli. Düşünýärmi? Haçan organizm wagty-wagtyna ýatsa, wagty-wagtyna iýmitini alsa, wagty-wagtyna gerek bolan, zerur bolan mikro makro elementler alsa, çözgüdüni tapmaklyk üçin hereket etse, onu panический атака bolmaýar.
Понимаете? Паническая атака кәбирде кеселлияды, оңаршыны дерман етше, зад ете, айырлана. Шо чөзгіт тапылмаса, сағылыға дейінш берілмесе, паническая атака айырылмайды. Оны да түркменчілікті шо уас-уас сейілияны. Оны да шоң причинасы болмалы. Понимаете? Шо чөзгіт тапылса, адам өз яғдайына чүнткелеп теретсе, айырылия. Yine birini, men hemişe qaravasya, bu psikologik dertmike ya da düşleri anılmalı mı değil? Qaravasya bu ne uqina alsak, bunun поверхностный uqva, yüzlöy uqva, çuңur uqva. Egerde yüzlöy uqdan çuңur uqa geçmeke qaravasmayalı ol ya da adam birden tiskinip turya. Kaya halatlarda hava yetmen turya. Onun bilmeli. Şu uqi adam dol derecede uqini almasa, problemaları olsa, onu beyni dol dinç almaya. Sizin hemeniz biliyorsunuz, adamzat dörel ver, men nem için adamzat dörel verdik geçene sebebi, biz şol bir adam. Şonak adam şu mahal. Giyimimiz başka, daşta uğruğumuz, dekorasiya başka da, yönü biz şol adam. Edil şolar yal bize qoğda adaysalar bizi beğenir ya, bizim göğünümüz edegil ya, biz qahır ediyor, biz edil şu önkünem. Nuktay nazardan alınsa, adam uykusunu almasa, yine önkü dövür, gün çıkya, adam turmalı. Gün matya, adam yatmalı. Çırkadın içisi değil ya. Adam gün çıkanla turya, biz kortizol turdu ya. Ne şu vaxt soňky döwür kortizol we qaryn, kortizol we yüz, kortizol gormon diýler. Şu kortizol gormon irden köp вырабатывается, чтоб adam turur ýaly. Uykudan turur ýaly. Понимаете? Irden näme üçin biz gaharjanrak bolýar? Şu kortizolun köplügi. Oň üstüne de kofe anças bolanyň kim bolsa topulup duran bolýar. Kortizolun edýän nemesi? Atam gydar. Şu gormonu, oň üçin irden zaryat ketmeli, soğuk suwa düşmeli, kortizolu peteltmek üçin. Hatta gel gıydara da diýilýär, halodny lod yüzüňe nemesen kortizolu peteltmek üçin. Kortizolun bir häsiýeti bar, o uykudan turýar adamy. Ýöne şol sanada köp wagt kortizol bolsa, adutlawatsy bolýar, yüzü çiýişýär, garynlyk bolýar adam şol kortizolun işi. Onun gün batanyna ede şu mahal çıralar bar da, oň üçin akşam işin yatıp bilýän. Atletinde gün battı mı adam yatmalı. Prirodada tabiatda şeyle kurulan adam uykulayan 11'de yatsa 2:50 şonu yaşar diyen melatonin hormon organizm вырабатывает ediyor. Eğer de siz şu gün 1'de, ertir 12'de, üçüncü mapşe giyce yatmasanız adam tez qaraya. Adamda kortizol ve yankı ýagdaýlar bolýar. Sebebi organizm düşünen. Haçan gündüz, haçan akşam, haçan yatmalı. Beyni kak kompüter ýaly. O da dinç almalı. Eger siz 2'den soň yatsaňyz, yatdyňyzdan bir, yatmadyňyzdan bir. Atletinde alımlaryň aýdyşyna göre 10-dan 11-çe yatsaň 3 saat hasap edilýär. 60 minut 3 saat hasap edilýär. Bizimkiler yatman 6'dan 7'ye yatýanlar bar. 6'dan 7'ye yatsaň 7 minut hasap edilýär. 60 minutdan 7 minut beyni uklap dinç amaly bilen. Oň üçin uykuny normalizować etse, käbir adamlar diýer, sanatoriyden gelipdiň, yüzüň gözüň dagaçlaýypdyr. Näme edin? Ay şular ýaly emitler. Üýdekiden tapawda. Ha näme etdiň? Yatdym diýer. Şoňa yatmak ören wajyp zat. Uyku 3 günläp adam uklatmasaň dälir edip bolýar. Это научно. Sebebi şu поверхностный tursa beyni bulaşýar. Şoň üçin qarabasmaýarly ýagdaýlar bolýar. Düşünýärmi? Düş bar adaydaýyn. Düş görmeýän adam ýok. Hemmil görýär. Ýöne köp adam oňun sürenä. Köp adam diýär, bilem agay düşem agay. Ejem pakir, enem pakira diýär, plandat görseň erbetdi, oň üçin agdamaýyn diýär. Toş sürenä ýöne. Şol düşde görülýän zatlar beyni dinçalanak da. Biz dinçalýar. Beyni dinçalmaýar, hatda ýatyr kagamy işleýär. Ýöne şoň rejimi demalanat adam başgaçadyr uklap ýatyrkada. Şol rejimde bolanyda beyni raşşot edýär. Hemme bolan ýagdaýy, günnöki bolan köp adam ne kandidatska zat ýazan hemme materiallar ýygnay uje ýada plüt çykyp uklaýar. Irden turýar bolan.
şunu seçsem, şunu aydınlaşya. Bilmeydi. Onun için uqi adam için öğren vacip zatlar beri. Kiçi çağalan wagtyna yatmagy, onun ösmegi, beýnisiniň berkemegine getirýär. Ayal gyzlaryň wagtyna yatyp wagtyna turmagy. Gynatygym şu soňky çykan telefonu ayallary ne studentler bilen işleýän o barıp 10 mirdim 10 kutu düşege geçýärler. Şondan soň telefon bilen bir sagat. Uqum ýok. Durmuşam irdenem hiç da fakirler yaranar. Onun için uqi en başın zatlan beri. Hemme sportsmenlere, hemme modelne agentstva daqılan usloveler ilki bilen uqudur. Uqiyňyz alsaň adam etdil salondan çykan ýaly bolýar. Organizmam diňjelip çykyp. Bizem şoňa ören pes üns berýär. Uqi ören wajip zat. Yeni biri bolsa, ýüregimiz ýa öýesigamok Lukman hökmünni iç gysmanyň, ýürek gysmanyň emini soraýar sizden. Şo öýesigamak ýa-ni paniçka ataka deýişli bolýar. Ýüregim gysýar. Ýa-ni boş otursaň ýüregim gysýar. Şeýlem, boş hiç zat bilen meşgullanmasaň. Haçan sen hereketde bolýar? Beýniňem gowy ýürek gysma wagtyňam ýok, hiç gilineme de ýok. Ýürek gysmanyň sebäbini bilmeli ilki bilen. Ne için ýüregim gysýar? Adaty güller ýüregim gysmaýan çagda näme işleýän, näme edýän, şoňa man prичинасын tapjak bolmaly. Ýürek gysýar, mümkin bir aýrylyşyk bolanlar. Может bir zatdan göwni galanlar, şol özüni depressivne sostoýanyda bolup ýüregim gysýar diýilen çagdan bolýar da. Men bir zat aýdasym gelýär. Bize gynansaňam käbir maşgalada adamsy aýalyna gatkan üns bermeýär. Diňe kesellerni daşyna perwana bolýar. Göňüne getirin. Günne gelýär işden aýalyna harny goýýar, geldiňmi sagaman, opşy gurrunlar edilýär. Berkim öz işi bilen, ha? Birdenem çağalar bir zatlaryň metin görüp otur. Birdenem kakasy aptege gidýärmi, doktor getirýärmi, derman getirýärmi, daşyna perwana bolýar bolan. Çağa pikir edýär. Kesellemeli. Kesellesen saňa üns berili. Wapşe adam ören adam için wajip zat onu üns vermeklik. Menne käme hal diýen maşin bilen waz edip geçer ýaşaglar. Näme üçin waz edip geçer? Özüni üns verdirjek bolýar. Bu nimanye gerek adama. Ünsiyeten o. Ünsiyeten o. Yaşlı ayarlarım özüni wahine yaramakda diýeni ýaraýar. Sebäbi etil isleýän gurrundan geçýän bolan. Gurlaşam ütköýär, setem ütköýär, boy dikelýärim şu pakir hedilidi we maýdyp berýär. Keseli ýok ýaly. Bilmäti, üns gerek. Üns. En nemesi. Çağa kakasynyň perwana bolýanyny bilip men kesellemeli diýip başlaýar. Onu gelýär de men plan ýerim agyr edi. Doktorlar halatlarda hem analiz edip bu usta diştat ýok diýär. Ýöne gyzy уже привычка. Özüni üns vermek üçin keselle sıramaly. Понимаете? Это вот уже как характер. Öňkü döwürde oglany görseň, şeýdip seredip çaşan molmolyp öwredi, edil şolar ýaly. Özüň üns berdirjek bolsa keselle sıramaly. Aýty neправильно. Özüň üns durup başga tarapdan merdirip bolýar. Sen gowna harbişir. Wah, sen atuwelum malaket, oňa ýanekin ünsmi? Üns. Sen bir gow birine ýagşylyk et, birine kömek et, ünsmi? Üns. Toýs käbir adamlar keselwentik bilen özüni ünslemekjek bolar. No, sorap ida başlayan bolýar. Öň çağılykda gören zat şo. Şeýdeni daşyna pırlanýarlar. Şoň üçin şeýdip bir üns aljak bolýar. Olaryň köp doktorlary ýaman problemi bolar sebäbi KG-sini edýän, MRT-sini edýän, hem analizlerini alýan, gülýärli. Hiç hil problem awda aýdýar şonu. Sebäbi şol это simulasiýaň bir görnüşi bolýar. Ýöne o çağa şeýdip özüni üns berdirjek bolýar. Şonsama. Käwat aýratyn bir şahs bilen işleşeningizde, onuň maşgalasyny özüňize ýardam hökmünde işiň içine goşýaňyzmy, bejergiň içine ýa-da diňe bu Lukmanyň başarjak işimi? Вообще, meseleden şu baknalyk ugrundan, zawisimiz ugrundan hökman suratda şoň taşda uğraw bilen işlemeli. Ine nämer içen adam, men medam edýän. Alqaş bolýan adam bilen köpüsi gowatym. Gödöwne getirin. Ular ören ýüregi ýuqady. Ine santechnik Saşa. Gelýär bir babuşkan santechniçiski turgolaryny bejermek üçin. Babuşka garyp. Qarry hem däl garryja, olaň saznaniýasy garyp. O pikir edýär,
Vay pulum otursa ne derkem, vay min ne bulat bolsa ne derkem pulumu gurlanamın. Yaşılda ol köp zat ala diye. Onun o pakiram diye ay saşa diye şturban oňordun bolin. Men sana borçluk bereyin, naharçık bereyin. Men sana aracık koyup bereyin ya. Ha? Ol adam yüreği yok. Ay babuşka yeközi yaşaya. Ay bolýala şun çorbasını yiyin. Bolýa ba bolýa koy. Taňar ýalkasyn ýa gidiýe. Ýene birine var ýa o babuşka diye plany var ýa plan santeknik. Yaman gowy jerýändir şoňa diýseň turban garlan bolsa diye. Oňa var ýa oňa da ýüregi awakgaýdy. En soňuna alkaş bol. Kıskanç adam. Babule kim oynayacak olan getir verik çüşeni. Pulum getir diýdi alyp gidýär. Hiç üçin alkaşam bolana. Hiç kime ýüregi olmawana. Sebebi köp içen adamlar içenine batırgay bolýar. Özi suspet adam bolansa, göňü çökkün adam, özüne kim baha berýän adam bolsa, öz pikirine maýdyp bilen. Bilmäňçi, hiç kim göňüne degmejek bolýar. Başı şeyle başlanýar. Mundan soň içýär intoksikasiýa. İçin çaqda ohrabırlaşýar. Diýjek diýmeli adam diýär, diýmeli adam diýär bir başyna bir bela tapýar. Ya urulýar, ýykylýar, travmalýar. Ya da milisiýa düşýär, näme düşýär, balnisa düşýär, şey diýip şo spoçkada aýlanyp dur. Indi bu adam bilen işlenilerini o taşlamany pikir edýär. Men şunu taşlajak, men öldürüp işeklerlerini pikir bar. Öz üçin pikir edýär, doktor bilen maslahatlaşýar, şol ugurda iş geçirýär. Öýe gelýär. Adam da burun gowy habar eşitýän, burun erbet, burun göwnüňe degile o da adam. Oňa bir неприятности bolýar bolyn, suspes bolyn, aýal gapdalyna içentin sen. Öňkü alkaş bolanak, alkaş ömürlük sen içentin. Sen garayaman, sen nämedentin diýip ony gelýär. O da pikir edýär, men içdemem, içmedemem, ay näme bolsa şo diýip ýene içýär. Bilmäti, şo zamknuty krugyň içine düşýärler bar. Köpler aýşya alkaş diýip gatkannemeden. Kagalatdan TikTok'ta da görkeler, şol köçede yatan bomş. Nähili şahirlerin goşgusyny ýatdan aýdyp berýärler. Öňkü gowy hirurglar beýle ýagdaýa düşüp bilýär. Durmuşda her türlü ýagdaý bar. Adam daşdan atyp. Конечно. Oň üçin ol adama oňury bilsen kömek etmeli. Ýene bir aýtjakladym, şo hiç üçin hiç kime aýrylyş diýmeler. Aýrylşmak kako öýlenmek adamyň öder şeýnesi. Ýöne şonu jogapkärçiligiň badygyny uly bolsaňyz, dostlaryňyz ýa joralaryňyz aýrylşak bolsa joňa hukman aýtmaly. Sebebi aýrylşan adam diňe öz maşgalasyny bozmaýar. Çağalan durmuşyny bolýar. Dole. Sebebi şeýle bir kemsinýärler. Käbirde ay menne ogul ýok, menne gyz bar ýa gyzy özüm bir zat adam ederne. Niçop adamna şeýle seretsen, gyzlaryň içine qaqasyz gyzsady bildirýärler. Sebebi qaqasyz adam gyz maşgala. Edil qanaty kesilen uşýarlar. Sebebi qaqasy bar adam, oglun bolsun, gyz bolsun, qaqama diýip çağalar diňläp görüň öz arasynda nädip gürleşýärler. Men qaqam näme, men ejem şey diýdi, men qaqam şey diýdi, bu sonuma aýdýarlar. Sebebi ani aýşo nisip parirman enatadan. Aýrylşan adamlar soňa maşgala urjak bolsa köp pikirlenýärler. Sebebi özleri şo gorkyny başdan geçirensen men çağan bir şeyle bolmasyn ýa. To travma, это большая травма. Он bilen прорабатывать etmek это надолго gidýär adamlara. Ne görýärsiň käbir erkek oglanlar ejesi ýogulan bolsa, dar ejem diýip aýdymysa daglap başlaýarlar. Sebebi это ценность. Adam üçin это ценность. Gitjek yerimiz ýok. Biz şo eneden bolýar, şo ene bilen wagt geçende ene de atnaşyny miňäýtse. Başta biz ejenäme diýse agzymyza açyp dinleýär. 6-7 ýaşda ýem enata biziň üçin neme däle biziň kaptalmazak biziň üçin primer. Onun üçin 4 ýaşda bize kumirler bolýar, ine plan aýdymçy, plan sportsmen, plan meşhur adam diýär. Eje sen işlet bilen akdylarna urlar bolýar. Onuň adam akly goýulşar onda, "He, ejem dogry aýdypdyr" bolýar da. To hemme şo tapqyr geçýär. Bu adamda bolýan da ýaş çagda adam diýär, "Beh, diňe men neşeýle" diýär. Ýok, her kim şol ömrü geçip geldi. Ýöne bir zat aýtjak, şu her döwrüň ýaman köp palajitil zady bar. Ýaşlygyňym köp, men deg duşlam diýen, "Ha, şu wagt 20 ýaşda menim ýok, Hudaý saklasyn" ýa.
25 yaşda men birden bilmeýän zatlanmady, düşünmeýän zatlam. Şäherden men köp zaty adise ýam ýaharpyny görýän. Ol men her wagt göz bu tarapy bar. Men şu wagt akdyklanma, men uje bilýän nähil bolanda näme, men çağalam bolup bilmäki, her bir döwrün bu tarapy bar. Niňe ýaşlykda. Şu aňyň ýerine bolup janyň sag bolsa, lüboy bozurus gowy. Onu yaşlı insanlar köpüsi wagt yaşlygym elimde bolsa diýerler de diýmek, siziň maslahatyňyza erseler häzir köküne şükür etmeli. Конечно, ýaşlygyň ma aklyň ýok. Düşünjäň ýok, tejribeň ýok. Häzir saglyk esasy zat, saglygym şu barada da aýdyp geçek. Doktor size saglyk berenä. Saglyk diňe adamyň özüne etip bilýär. Doktor diňe ýaraňa kömek edip bilýär. Keseliňe kömek edip, umum saglykda. Umum saglyk ete. Wagtyna ýatmaly, wagtyna durmaly, ukyň almaly. Bu wagtyna iýmeli, içmeli, käbir birden kellesine taýak degen ýaly men vegetarianist diýip başlaýar. Bir arada okuyat da menini eti jek geldi. Atam mamam eti ýen bolsa 3 günden agryk çyda bilseň çyda. Bilkowy galadany diýip o wapşe nähil bolýar adamlar. Biz kiçilikden çağa süýjü berýär. Namaz atyp çay berýär. Ete ziyan, sebäbi sahary öwrenişýär. Bilýänsiňiz. Mudam duz ýan adama duzu kemräk bir zat berseň tagamsyz görünýär. Duza adam öwrenişýär de şo duzu köpeldi. Duza adam organizmi üçin peýdaly däl. Köp bolsa. Sahar edil şolar ýaly. Bizinkiler bilinçik pişiremede sahar goşýar. Ýene bilinçik wareniýa bilen ýer. Gödönündür sahar bile sahar. Sahar bizim insulinimizi mudam bükdürip durýar. Bükdürse de biz tizrak sahryn diabet edil bilýär. Onuň üçin kiçilikden çağa süýjü bermejek bolmaly. Bu bir. İkinciden, bizimkilerin köpüsi laytada yaş yetkinjeklemen, men studentlara köpüni söyleyem. Olar irden eýem eli gazirowanyny suw bile. Suw içmeli, çay içmeli, suw içmeli. Kofede 4-5 çaşka bir günde içip bolýar. O da günüň birinji ýarymyna, ikinji ýarymyny içden uklap bolar. Bilmäýti? Piret agrusko gidýär, wagtyna uklap bilmesen, ukyňy dolu almasaň, beýni dinjalana. Düşünýän hemme zat baglanşykly. Onuň häkaý düşmeli gowzatlary ünsberjek bolmaly. Käbir adam dogrudan hani aç novosti näme bolupdyr? Wahey diýär. Şoňa öwrenişýär. Şonu günne görmese, uje näme bolup gawta diýip gowsala düşýär. Gowzat dinlejek bolmaly. Gowy habar eşitjek bolmaly. Beýni men aýdan podsaznaniy hemme zat ýygna bolýar. Nerden toň çykjak? O belli däl. Ya çeyle bolýar. Sen näçe gowzada aýtsaňam, gowy pikirde bolsaňam, töwereňde mysal üçin bir dili duzraklar bolsa, şerebelerek gürlemewe ýykyn edýän adamlar bolsa, isleseň islemeseň, eger şol toporda, şol köpçülikde bolsaň, seňim ruhy ýagdaýyňa belli bir derejede täsir edýär. Şu ýagdaýda näil başaryp çykyp bolar? Ören dogry. Sebäbi duza düşseň duz bolarsyň diýär. Gawun bilen kalar diýär. Şu näçe erwet pikirlerden bilen ya arz edýän adam bilen gürleşseň, 2-3 günden sizem arz edip başlarsın. Ço ýokonç. Jaly bitsetmek ýokonç. Why ne suwum ýok, aýne näme işlänek, why köçämem näme diýdim, bolly şol adamdan gaçmaly. Sebäbi 3-4 gün şoň bilen gatnaşsaň seni arz edip başlarsın. Why çöregim ýok, okun magazyna barsam näme. Bu magazyna bolmasa, o magazyna var, şu çöreksiz oturalma. Ýöne käbir adamlar bar, diňe erwet sady söýýärler. Diňe erwet sady konstatiýan gowzady gör. Sen gowzady gör, haýsy magazyna baran da boş magazyny ýok. İşlesen kazanıp bolýar. Ýatana iş sat ýok. Olar ýalgat bolmaly däl. Sebäbi küýde döwen bilen suw getiren tapawtly bolmaly. Meňe pikirim şeýle. Onuň adam işlese, beýnini işlese, kazanıp bolýar. O hakda söýdür. Onu topordan ýöne gaçyp bolmaýan bolsa, mysal üçin, bir şeýle bir bagly toporlaw bolýar-da, belki maşgalaňdyr ol, belki de ol işleş ýoluşlaňdyr. Olardan näde başaryp çykjak belli ýagdaýda. Baseredin. Hemmede adam özüne bagly. Sen daşda urun çilimçekle dep sen çilimçekme. Sen twerda. Bir belleýän, şo men saglygma diýen. O çeki bersin, ol oň buýbary. Düşünýäňmi? O diýip bersin, ol oň buýbary. Men şeýle. Bize bir zat bar. Türkmen nime diýär? Eşi geçekden alsa kulağım kes goýruğum diýip biz benzeş boljak bolýar. Benzeş bolmaly. Saznание толпы diýip bir zat bar.
Adamdan köpüsü bir üşeni ne fanatlar var, futbolunu fanatlar. Şolar accelini şo zala salıp futbol görkösün, şu neçe begense de stul dövmez. A şolar üşe, сознание толпы bolýar. Şolar подключаются şo nedeler. Şöyle öňüze ýa parça gelini ýatladyk da, boşgada. Sizin öňüze ýalňyşmasam kartlar barmy? Bu metaforический ассоциативный карта diýilýär. 1970-nji ýylda bir belli hudojnik Ýewropada ve hem adamlar Louvre Fransada ýa-da Nationalny muzeýe Angliýada barp bilen aklar belli meşhur suratlar adamlar görüp bilen akdyp gidecek kartalarda şo suratlar çykarypdyr we öz tanışlaryna paýlaýar. Muňa bir dosty, psikolog, muňa getirip görkezden edýär şular ýaly biz webstetdik diye çıkardık diye şu suratlar sana da ne padarak verýän. Bu adamı öz stoluna goýar da şonu seride de stolunu açık durýar. Şol bir gelen psihologa gelen maşgala we binäme surat diýip bu suratlary birini alyp görýär de näme görýän diýse şo görýän zadyny aýtyp berip başlaýar. Şeýdibem mak kartalar metaforический ассоциативный kartan nüýt tutulýar. To есть bu psihoanaliziň ýeňilleşdirilen görnüşi. Palçylyk bilen daxily ýok. Ýok, absolutno. Bir suraty psihologyň ýanyna gelen özü görülýär. Palçyda palça edip berýär, Bu taýda bolsa ýok. Islenlik kartany ýapyk görnüşine ýa-da açyk görnüşine öňüne goýup bir kartany, bir kartoçkany alın diýilýär. Islenligi alýar-da islenligini haýsyny ýeseňiz, islenligini alýar-da şunu näme görýän soralýar. Eger adam göwün çöpkün şo ýagdaýda bolsa, neştaýda surat şeýle siňe seretseňiz, ne görýärsiň? Şu suraty görüp göwün çöpkün adam suwda apy topan, ine häzir bir ýykylar, görýäňmi ýüzi gorkuly, inhe bir betbagtçylygyň üstüne barýar diýip düşünýär. Suwda ýagdaýda adam diýär, "Beh, güýçli oglan, surfing nedýär, suwda görýäňizmi? Günem bir ýerde çykar eden sebebi bulutlarda bu suwlar, ine görýän bat bile barýardy, güýçli oglan diýip, toýs oň подсознаниясына şoňa garaýşy ýüze çykarylýar. Şoňa da metaforический ассоциативный карта diýilýär. Bir adamyň ýagdaýyny analiz etmekde, öz ýagdaýyna özü baha bermekde de ören wajyp bilen her türlü görnüşleri var. Birini barlak görsak bolýar. Da, başdyna. Dawajy men ýap görnüşleri. Ya men ýa usuly billigim bolýarmy? Ýok. Dawajy. Usuly bilmek eta soňu bilen adamlaň özlerim psihologiýa bilen meşgullanýanlar özlerim neme diýär? Islenligini neme? Başdyna. Ýok, o pikir aýdyp biljek gel. Da. Sebebi? Aha. Bilemok. Edil o pikirde öretjek gel, ýüzüni aýrypdyrmy? Ýüzüni aýrypdyr. Aňyrdaky gözenek. Isleseň islemeseň näçe durmuşa höwesli bolsam, görýän kartinam. Edil bir gowduýlar oýaranok. Yalan söylep biljek gel. Ýoksam durmuşa şeýle gowy bakýan biri bolup görmeslerdim ýöne bu kartina meni beýle doýundyranok. Ýene näme görýäňiz? Näme üçindir denan? Ýüzüni aýyrdy. Aňyrdaky gözenekler meni giň alardy. Uman gowduýlar. Öýümde mysal üçin asmal bolsa şu suraty asla ulanmazym. Şonu aýdyp biljek başla. Şadiýan bir gowy suraty asmal islerdim, ulanmazlardy. Вообще, doğrudan surat sam по себе howatirlenýän surat, Siz häzir näme aýdylandan soň öz ýagdaýyňyzy näme etmek boýunça ýöne atletini şeýle seretseň bu suratda adamlar maska takynýar diýilýär. Adaty adamyň öz ýagdaýy başga bolup bilýär, ýöne olar maska takynýar. 200 Allah. Ini tok 200-nda 500 bolýar maska. Bu taýda eýle, o taýda beýle. Bывает, что маскасы mümkün gülýändir gözemma. Özü gaýgylyp bolýar da. То есть şu ýagdaý sizde aladan ýokdugyny görkezýär. Düşündiňiz? Şunu anlap bilmegimmi? Hawa. Egerde sizde alada ba bolan bir problemaňyz bolsa, siz o taýda özüňizi görýäňiz. Siz ýerdiňiz. Da, ine durmuş şeýle
içi yılani ali, hana aylanıp duran nemeleri var. Yüzüme de gülüp bak ya, yöne şeyle yağdayda zat deyip o da dederdiniz. Hatta boşta sizde problema özünüzde şumakal yok. Siz onu deydiniz, men mi hatta işletaydı bilecek geldiydiniz. Bilmeyse. Bu kartlan yeni kuğuzadının bir nemesi, burada çıkıp geçenden sonra yine duşuyan şolardım. Başka karttan alıyor, ha? Hatta şovur karta da düşüp biliyor. Şovur karttan başka çay diyorlar. Bilmeyse. Adamın yağdayına bağlı. Edilhedir ki yağdayına. Edilhedir ki yağdayına bağlı. Düşündünüz? İnni. Şu tayda görünýände häzir dogdunum nemene şu wagt maňa düşdi men diýjek de ha adam içi aladaly ýöne görýän da şunu adamlara görýärem, ýylgyrýarem, no şu litsokak litso da. A bu tayda nemesi bar diýjek. Aslında diýdiňiz konkretde men meni neme diýip biljekkä. O da bolýar. Sebebi başta biz adamlara açyk görünüşini goýýas. Şey diýip açyk goýýas, islenligini adamyň özü alýar. Öz alçın, hayız kartı bolaysın. Bu tayda ilkençleri bağımı kayıtma. Bularda her türlüsü var. Elementar даже şugulun paraznamay diyorlar. Sebebi her bir adam по-своему воспринимает. Özüçe kabul ediyor. Şoň bilen hem şu yeňil. Ol psikanalizi diýwanyna ýatyryp 2 sagatlap onu dinläňden wagt köp gidýär. Oňa wagt çäkligini современный nemede şu ören gowmety. Muň her türlü görnüşi bar kart. Bu kartlar yetkinjekler üçin ma. Yürütü maşgalalar üçin ma. Yürütü bir özüni düýpli pikirlenmäne mecbur bolan ýagdaýlara düşen adamlar üçin ma. Toş şu metaforiskiy karta ören ýörgünlüş makal psihologiyada ulanylýan kartlaryň görnüşi, usullaň bir görnüşi. Diňe ruhy ýagdaýyny anyklaýar näsa. Da. Diňe analiz üçin de ýa-da terapiýa üçin edilýär. Sebebi niki gerek gelende adam sapsien başgaça köp psikologlar gatnaýarlardan men nesine diýen başta garageýim bir seri günçük gün ýagdaýda giýinşem şolar ýaly bolýar. Soňa waka gatnap olar svetli giyimge, svetli zatlara üns berýär. Men ýene şuna goýunypsyňyz zat desem, trad onuň nime diýip başlar. Sebebi günçük gün adam ol hiç kim bilen galtaşasy gelene, kamutta ýok ýaly ýaşasy gelýär. Ot şo ýagdaýlardan çykma üçün psikolog kömek, конечно, gerek. Psihologiýaň bir ýagdaýy bar da, перенос, kontrperenos diýip bir neme bar. Kä halatda sen kömeňe mätäç bolup gelen adam sen lichnostiňe geçýär. Sana привязываться edýär. Onuň mudama sen bilen gürleşmäge mätäç bolýar. Kä halatlarda aýal bolsa ýaş oglan gatnaşyga men size şeýle bir öwrenşipdir, men sizden aýrylyşyp bilemek diýen many bolýar. Şu derece bar ýa. Da, sebebi de psihologiya. Onuň üçin şonu bir-birimize pirikidi. Men bilen şeýle problemalary bar oglan, ýöne men oglan kardeşe geçirýän. O taraplamada da. Onuň üçin şol onuň men öz garnaşlama, öz ýakynlama edip bilemek psihologический помощь, потому что men o hakda köp bilýän, oň aladalaryny bilýän. O men käbir diýen datlama yüzle garamak mümkün. Onuň üçin bizde şu правила, biz öz ýakynlamada umumen diýip bilýän, şuning şeýle, no çiste psihologyň kömegini durgin pirene problem. Это правило. Psikolog bolmak isleýänlere näme maslahat bererdiňiz? Her kim psikolog bolup bilermi? Her kim bolup biler. Her kim. Psikolog bolmak üçin 5 ýyl ýürütü psihologiya fakulteti bar. Üniversitetde, Mahmudnaryň üniversitetde. Galybersede 3 aýlyk okuw bar. Hatta şu okuwy islenlik ýokary bilim bolan ýöne mektepde molum boljak bolsa ökman suratda geçmeli ýagdaý bar da şu 3 aýlyk ökman okuýarlar. Psihologiya ol diňe bir gelek okanyň bilen şu bilim derejeň bilen bolanak mudam özüň diýişlemeli, mudam okumaly. Sebebi psihologiya köp açyşlar edýärler, köp öwrenýärler. Psihologiya beýleki bilimlere görä seretseň o ýaş, ýagdaýlar hem ütkäpdir. Onuň üçin psihologiýany öwrenmeli. Ören köp kitaplary bar. Kitaplar hem her türlü dille bar. Psihologiýany enata öwretmeli, nähili sen enata bolanda çağa dogry terbiýe bermekde zerur bolup durýar. Molumlary hökman suratda gerek. Ol mene jane islenlik ugurda psihologyň kömegi gerek. Siziň işiňizi dowam etmeňize näme güç berýär? Men başga adam gowy.
insan perverlik. Men вообще her bir adama düşünjek bolan. Sebebi adam öz tecrübe durmuşundan düşünüp ya düşünmeyen yerler bolan. Ki halatlarda men neujeli şuna düşünüyorsunuz? Şu kelläňizi işle däýiňem diýip diýen sebebi men üçin käbir zatlar elementarny ýaly. Käbir adamlar kiçilikden öwredilmänsen şu zatlary yüzle garaýar. Düşünýärmi? Bu ya biperway garaýar. O da özüne ýalňyş neme ertýär. Şoda kä halatlarda adamlar ýalňyş düşünýär. Men olara nabrot düşünürjek bolan, şo 5 milden bolsa psiholog yani gelinenne şu zada düşünmeklik wajypdygyny aýtjak bolan. Ýöne köp adam akıl sakya diýip pikir edýär, köp adam özüm bilýän, soň bir problema duşan soňlarym onuň gelinýä onuň geçirek bolan çapdan bolan. Ýöne daşa degen da. Sebebi nemedem bu käbir diýýärsiz näme gerek o bitirip nerwiňizi ýakýaňyz ýani amma howa men nerwimi ýakýan, o hakda söz ýok, no bir şonu etmeli. Marilyn Monroe oğudolluğun etalonu. Hova. Ýöne şo özüne urojuna diýip hasap edýän. Şey. Da. Gözüne getirin, şolar ýaly oğudon özüne urojuna diýär. Men bitmişan diýip hasap edýän. Sebebi şu kiçilikden şoňa şo goýulan. Kiçilikden çağa sen oğudon, sen boyun derek gali uzun bolsa, kiçirägem bolsa sen malades, saňa boy nemeden köýnek çykýar. Boy ozatdan gurjak gali. Ay näme diýip göwürlük bersen şo özüne göwüni ýetip esýär. Men tama primer ýetirýän Ýevreyleň terbiyesinde. Ýewrey çağa gyçyk çyzsa iki babuşka, iki dieduška. Daýda daşyny Felix, какой sen молодец, bu suraty çekişini diýär. Ýa özü çağa hudожник bolup özüni görýär. Bizimkiler näde? Tokujak qara ýagal möle gözlüce çağa halyň üstüne kubikden çağa görýär. Oň üçin dwarets. Dogrudanam çağa şo dwarets görüp bilýär. Şoň üçin ertek aýdanda o şo zatlar gödüňine getirip bilýär. Ha biz näme diýet? Aýyr ýogat manyp musur etdiň häzir mihman gelýär. Haýyr bu musuruň diýerse, to çağan döwet. Şo bolana. Şol çağa da kiçilikden üns berilip, şoň ideýan dadyny näme gurýan, bunu gurýan, daway bile guruşoly, daway näme delliýsen, şonam elementarny diýip bolar, daway bu zatlar o jaýga geçirir, şo jaýda gur diýip. Toýs adamy basmak, döwmek bizek bir normativa girenýär, soňundan besan hem üçin men çağam beýdiýär, diýer. Sebäbi şeýle terbiýeler. Erkek adamda şeýle bir ýagdaý bolýar. Öňe bulara diýerler, siz aglamallar. Sen oğlan, sen bana çıdamalı. O çağ ağlamak utanç diýdiler diýer. Hova, sen hiç kime sırrın aýtmaly lille oğlanlara. Men studentlere lekçe kamda diýerler. Şeýle piramida var. Oğlan köp dogýar. Gyz az dogýar. Dogonna. Oğlan köp ölýär bir ýaşda, gyz az ölýär. 3-4 ýaşda oğlan köp ölýär, gyz az ölýär. 6-7 ýaşda gyz adylya oğlan köpelese oğlan atwörtke bilen sokmaly ýerde sokýar, bir oýun oýnaýar da diýär girmeler jaýlary togurýar atmışym oğlan köp. 11-10 ýaşda gyz köpelýär. Menstruasiýa dat başlanýar organizmde ütgeşmeli. Ve 15-16 ýaşda oğlan köpelýär. 17-18 ýaşda gyz köpelýär. Sebebi dogurýar da diýär, rody bilen şeýle. Şeýle gidýär piramida. Çür tepesinde kim madröýär? Gyz mi oğlan? Erkek adam mı ýa? Kim madröýär? Zinan madyr. Zinan. Dogry aýtýan. Näme üçin? Sebebi şu piramidada iň ýokurda aýal maşgalan bolmagy, aýal bole gipki, bole выдержанный. Erkek adamlarymyza bize kiçilikden ýerler, sen aglamallar. Sen hiç hiç kime aýdyp bermeler. Ha? Gahar gelen aýal maşgalan näme diýär? Bygyrýa, aglaýa, içer süpürýä, kiriýä, gidip oňa da aýdyp berýär, maňa da aýdyp berýär, shopping terapiýete, haladinniň ýanyna aýrylar, bir topar nemeler bar. Erkek adam gahar gelse näme diýär? Bir zat urýar, döwýär, söwýär, şark edip gapyny ýapýar, gidýär biri bilen içýär, ili ýene bir zat, şo şeýdi. Gaýtym ýene bir problema döredýär. Şeýlem, özüne ýene bir problema döredýär. Näme üçin? Sebebi olar kiçilikden aglamady, näme üçin aglamallar? Ne bir iň ýakyny ýoğuluna ağlama diýilen adam mydam içinden saklap ağlaban bilen. Gözüňe oýtdyrym.
Şoň üçin hem erkek adamlar bizde tizi keselli bolýar. 40 ýaşdan aňyrda hemmesi keselli. Hemmesinde infarkt, infarktna sostoяние, sahyryň diabet, bergiden. Tromboemboliya diýe sebäp olar içinde küplenak. Sen o zatlary ýyly aýtma. Sen plan. İçinde saklap dursa, hemme zat kesel öwrüli. Onuň üçin hem aýal başga, aglamalar naglaýar. Söwüşmeler de söwüş. Ayallar da diýilýär de gidilýär, ha. Gitýär onuň soň pulun magazyna söwüşdirýär da aç için soňda gyýgyr ýa, içeri süpürýär men gamagalýan studentler. Eger padýanyňda bir içeri süpüren bolsa, значит, olar dogry alata bolan problem bolan drayda dip berenler. Da, ну это понятно. Но по крайней мере hiç kime zeperetena. Sebäbi adamlar gidip urşup başlaýarlar. Понимаете? Kahar gelenine urşup, bir zatdan aşıp, ne şu ervesade getiren. То есть şu zatlar gödüňüne tutuňda erkek adamlara больше нужно условия. А то bizde diýerler ayal. Men ýaşlar bilen işlemseň ýaşlara diýsem, kime yeňil ýaşamak diýsem, studentler diýe, gyzlar diýe, oglanlara yeňil ýaşamak. Oglanlara diýsem, kime yeňil diýsem, gyzlar diýe. Asliyetin ikisinin hem durmuş öğrençilşirim. Oğlullığım öz pravilasy var. Plandat bolanak. Oğlullar başka. Olar asliyetini başka. Ayallardan öğren tapawutly. Sebäbi olar dostlaşandan da başgaça dostlaşýar. Olar ilk uruşýar, soň aýrylşmaz dost bolýar. Bütün ömrüne ta ölünçe dost bolýarlar. Ayallar meýle däl. Ayal başda eppede jüppe aýtmaly adam aýdýarlar, aýtmaly adam soň saç yolmaly oýnaýarlar. Это психология. Понимаете? O erkek adamda dostluk var. Ayalla pat большим сомнением. Sebäbi ayalla baslaşlyk var. Onun mudama ozat etmeli. Köp ayallar ayrılışya ayal zograsynyň sözünden. Ayrılışýar ondan emer bolarmy? Korona diýen zat näme üçin ödünde ýok? Bu napa? Bu kim? Men onu 3-nji klasdan bilen, oy özüniň ormanyny 1000 ýer bar, mende ýok. Подсознание да şo действие ediyor. Üçüne maslahat berenine ayrılıştık maslahat beri. Ödüm soň durmuşa çykýar. Çorosa ähersiz galy, ödüm durupdy, ödümi galdyr. Вот. Erkek adamda beýle zat ýok. Egerde ajana şertsiz söýgü diýip bir zat bar. Безусловная любовь diýe. Köp ayallar sa mной спорят. Ayal şonu oňarýar. Niço подобно. Diňe erkekde bar şertsiz söýgü. Ayallar şertsiz söýgü diňe çagasyna bar. Nähil çaga bolaýsyn? Ejesi şonu gorar. Şertsiz söýgü. Erkek adam şertsiz söýgü ba, oňa düşünürýän, bulaýan şeýle, maňa alma, maňa öýlenme, bu ne planyň ýok, siz bileňler, o şeýle bir gowy diýe. Bilmäti, şertsiz söýýär. Şertsiz. Nerden gelip çykan, kimin kakasy, kimin ejesi, daşa klassikada da bardyr. Neme bar? Romeo Juliet. Вот, klassikada Romeo Juliet'de. Romeo Juliet'ten kapul etdiğine ama maşgalasy wrażduýut. Ömrüne bir-birine düşman bolan, şonda da şoň gyzyny goýarýar. Şertsiz söýgü bar erkekde. Ayarla şertsiz goýup çagy üçin. Näme üçin? Sebäbi adamzat dowam etmek üçin, şo çagy nähili ýagdaý bolanyny şony ulultmak, ösdürmek üçin eje özüni pida edip bile, şertsiz söýüp bile. Kakada ýok çaga, patlaşany. Могут со мной многие поспорить, но наукада şeýle. A вот ayalla çagy üçin şertsiz söýgü bar. Erkek atnaşanyda ýok. Ayallardan soraň, näme üçin şunu saýlap teşdiň diýse, aýo owodon, aýo gözü näme, boýu näme, baý maşgala näme, hökman şerti bar. Erkekde ýok. Zenalar çün ýürekden gowuryp bilmez diýenmi? Ýok, zenan gowuryp biler. Ýöne научный исследованияда barlygdan geçirilen zatlar bar da. Что adamzat döräli bäri wyjyt etmek üçin уже вырбытыны zatlar bar. Şertsiz söýgü. Köp maşgalada çagy kesellenip bolsa adamsynyň gidýän ýagdaýlar köp bolýar. Ayal giden adamsy gidýär. Ayal saýlap alanyny hökmany bir şert bilen alýar. Hatta şonu diňläp görseňiz, gözi owodon, şoň boýu owodon, ak gözli, nämenem hökman şert aýdýar. Erkekde ýok şo. Düşünýärmi? O men ýene bir zat aýtjak bolýan. Eta gowumda erbedemde, eta ýagdaý. Düşünýärmi? Tebiga çeýle döredýär. Eger ayallar şertsiz söýgü çagasyna bolmadyk bolsa, onda çagalan köpse ölüp giderdi. Düşünýärmi? Şolary
goru ya, ekle ya, sakla ya, çağız şoň ala desne de şoň tüýbünne dur ya o da. Понимаете? Onun yeni bir zat aýtmaly. Çağı köp adam diýäne erkek adamy aýna çağalanma hiç gitmedi. Çağı erkek saklama, çağı aýal taklaýar. Düşünýäňmi? Ete ören çylşyrymly zatlar. Men beýdiýsem köp aýallar diýär, biz yaman gowy bolup bilýäs. Menim şu açıyla setlenmelen boljagyna biraz inanýan. Конечно, olur. Это есть исключение из правил. Yöne asliýetine seretden şu do konca dost bolan o erkek adamlara seredin. Şu ders käbiri 4-5 ýyllap gürleşmese agyr ýagdaýa düşene dostuň ýanyna barýandyr. Вот это уже женщин мы не увидите. Это редкостное явление. Ýöne sen an duýgudaşlygym bamy kadyp pikir edýändir. Duýgudaşlyk bardyr. Временами. Şu ýerde duýgudaş, bu ýerde duýgudaş da. Men näme üçin muny çynka aýdýan? Men aýdýan, što aýal öz ornuna bolmaly, erkegem öz ornuna bolmaly. Şoň şeýledigini bilmeli, kabul etmeli. Erkek adamlarym aýalyň şeýledigini bilmeli, kabul etmeli. Men aýryşanlar bilen işleýän, köp aýryşanlarda aýallar gursun ýa erkekler. Onuň bu şeýlemi, kakaňmam hu, kakaňam şeýlemi ýok diýär. Oglan oglunmam bar. O da şeýlemi ýok. Ogluma mağlul o da şeýlemi ýok. Bitti, uje näçdan ýok bar. Ha? Ýöne şoň öz ustanovkasy bar da eýen men aýryşdym, erkeklerin hemme serbet. Erkekler aýryşýarda, aýallaryň hemme serbet. Hemmesi gyra deň däl. Onu kabul etmeli. O wagtda söz ýok. Ýöne şeýle umumy karakteristike berileni, şu aýallar şeýle, erkekler hem şeýle diýle. Şonu şeýle kabul etmeli. Erkeksiz yer ýüzündäki ýaşaýşy gödüňne getirip bolmaýar. Diňe aýallar eten ýerýärine. Edil şolar ýalam. Diňe erkekler aýallar ýok. O da bolmaýar. Onuň üçin her kim öz roluny oýnamaly. Aýal mı aýal şekilli, erkek mi erkek şekilli. Ol bilen bolmagyny kabul etmeli. Siýlamaly. Bularym olaň badygyny kabul edip siýlamaly. Siýlag etip gelýär. Bot, şol iň esasy zat. Siýlag bolmadyklarda normal durmuş bolmaýar. Siýlagam hemme zadyň özüni bolmaly. Söýgü ýene bir gede aýdýan. Söýgü häzir bar soň ýok bolmagy mümkin, ýöne siýlag bolmaly. Häzirem bolmaly, soňam bolmaly, mudamada bolmaly. Sebäbi siýlag şo sen çağan kakasy, şo sen çağalan ejesi, şo sen saýlap tapanyň, näçe sen şeýle şo erwet bolsa sen saýlap tapanyň. Bilmänki, sen bile ýaşanyň. Şeýle erwet bolsa, näme üçin şunça ýaşadyň diýen. Näçe soraglar bar. Onuň üçin aýdýanar, men ýaşlara köp sorag provokasiýony berýän. Onuň berýän jogaplaryna görä de karakteristika çykarjak bolan. O da psikologiyada gerek zat. Sebäbi adam sırada sana dogrusyny aýtmaýar. Kä halatlarda käbir soragy aýlap dolap başgaçyrak ýene berýän bolar, şonu isçine jogap çykýar. O metodlar amma. Adamlar özünü bilmeli. Men aýal maşgala. Men şunu. Oňarýan şunu edip bilýän, şunu başarýan, şunu bir başarnyklam. Men kapdalymdaky erkek adam şeýle. Näçet erkek adam kesellerini agyr keselli, aýallar ýalylar. Erkek adamlar howsala düşýär. Sehel bir zat bolsa da, onuň gödüňine tutmaly. Toý şoň psihologiýasyna görä, şoň ýagdaýyna görä, men şoň bilen gowy durmuş gurmak üçin, şoňun häsiýetini bilmeli, şoňa görä de men durmuş gurmaly. Poнимаете? Daçy şu zatlar şoň gaharyny getirýän bolsa, onu asuda çakda şu zatlar bilen men şoň bilen gürleşmeli, şoňa ýetirmeli, şu zatyň şeýle dälligi, maňa ýalňyş düşünýärligi, Wagtyny beýlemeli. O wagtyny bilip ol käbir diýär men aýalyma diýän, men işden gelen aç gelen nahar men onuň aýtdyýan ol kapydan giremden maňa arz edýär da. Eta işlemem kesilýärdi. Toý sen şoň ýagdaýyny bilýärmi? Sen şoň ýamanlyk etme. Sen öz işiň bitende bilýän, şo maşgalada bir zaty gowlanyrjak bolýan, ha? Onu sen şo ýagdaýyna görä naharnysyň onuň aýtaý. Bilmäçi? Käbir şoň ýok, men sana nahar ýemäkäň aýtjak diýip başlaýar. Wes konflikt. Bilmäçi? Utýanda adam ýok. Aýtym ýene problema şartlar diýip gapyny gidýär. Ne sana nägeler. Onuň soňky döwür gürleşmezlik bar adamlarda. Näçe adam gürleşmese, o pikir edýär. Men onu gürleşmän jezalaýan näde? Gürleşenä.
Adam başta ala deydi. Sonra öğrenişe, öğrenişme sonra aytem bu kendine. Bilmeydi. Arası üzülüyor. Adamlar da aşlaşıyor. Onun için asliyetini bu maşgala olmak için eğer bir zat göğünün içiğilik giden olsa şunu yatmakan sağlaştırmalı. Onun çağlar yok çaktı yanında. Bu şuna şey dedim bol sen men most yanlış düşünenlerin. Şuna şey dedim bol most men bir zat neme denlerini. Bizimkiler ne diyor? Yok. Sen şey ettin mi? Men sana şey diyen. Sen bana şey ettin, men sana şey diyen. O doğru kalmalı. Onun için kommunikasyonu etmeli. O da men bitama diyen hem zat öňde goýan maksada bagly. Eger maşgalan taklamak maksat bolsa onda şo boýunça hareket edilýär. Eger aýrylşak, bagtymyz ýene-jak ene bir gezek diýsen onda başgaça edilýär. Bilmäýtmi? O da adamyň öz wybary bolmaly. Men lubom suçy adam gelende soraýan, "Siz näme isleýän?" Yo, men lubom suçy aýrylşak diýse, onu sen hiç edip bilmeýän aýrylşak adam. Seni düşünürüp bilen. Şeyle sen daha ayrılışarsın. Onun nime dem? O da psikologiyada işle. Haçan sen işin var, sana hem bir iş pırtlaga dedi. Haçan sen ne işin yok, iş yok. Haçan sen ademin var, sen hem bile gerek. Haçan sen öylönün, bir kırını veya bir naharını, bir sana seyredip gör, sen hem bile gerek. Haçan sen ayrılışan, sen hiç kime gerek. O da pravil. Adamlar şunu düşünür. Adam pikir ediyor, yine men şundan ayrılışarım, ona varır, niçin o подобного, o seni alacak mı? Это большой вопрос. Yaman köp, men şu ayrılışma boyunca dilene, yaman köp vaktim ediyor, priyomun köpesi şu bilen bağlanışıptı. Süyan zim huvu diyor. Süysün значит, dostluğa da harç edilmeli. Bilmeyci, dost olana sen onu vaktini dermeli, sen onu ihlas etmeli, правильно? Dostluk prostak bolanaga. Sen bir yerde geçirimlik etmeli. Ne zoran plan kafeye gideli, sen başka kafeye gidecek olsan, sen şun göğününe degmeyecek ol, geçirimlik et yani. Başkaları da şolar yal bolma. Eğer sen şunu yitirmeyecek olsan, eğer sen onu yitirecek olsan onu, öňde goýan nemelerden başka. Maşgalalarda, ayrı düşmek ýaly meseleler ýeze çykan maşgalalarda neçesini halas edip bilensiňiz? Köpüsini. Köpüsini. Ören köpüsini halas etdim. Ýöne men gynanýan zat men üçin ol köp halas edip bilmedikler. Men käsi bilen soňum gürleşýän bolan olar bak aýryşmalar eken diýelim ören köp. Sebebi çağlar ulolýar da öz başyndan geçirenini soň inatasyna aýdyp başlaýar. Siz şo gezek kurşoňyzda men şeýle duyguny başdan geçirdim diýä bolar, onuň ejesi Ahmet çekip başlaýar. Ya kakasy neme diýär. To есть men üçin 10 sany halas edilen bir ýaňa, 3 sany halas edilmek bir ýaňa, 3 sany halas edilmedik. Men gözümde eta yo men beýdiýsem men birisine Huday değil, men hem zaten bana bağlılar zatlar bolýar. Ýöne şolaň aýrylşmagy halatlarda aýrylşyp ýöne bir-birini silap ýaşap beren maşgalalar bar. Aýrylşyp bir-birini silap çağalarda eten ýatrajaýt. Käbirleri bar, şo dudalak aýrylşýarlar. Etliýöni ary köýüp duran ýaly, şonu pram unçtaýjy etmäne bir-birini neme. Bu zatlaňam hemmesi duyguň bardygyny anlatýar. Bilmäçi, haçan duygu hem bilýär, söýgü diýmek bu duygu. Oň bir giden komponenti bar. Onu ýigrenjemma, onu gabanjaňlygama, onu pram привязанность bar, onu aýamaklyk bar, onu вообще ülreýesim gelýär diýenim. O da duygu, şo söýgüň içinde. От любви до ненависти один шаг diýilýär, düşünýärmi? A вот maňa bir perwa yogam bolsa bir baram bolsa bir diýsen, şonu emme zadyň nokady goýulan. Eta уже восстановить edip bolmaýar. Daşy ýigrenenen bir ne şunu ýatladyp, bunu ýatladyp, çağany o zat edip, bir zat edip, bir terp neme edip bolýar. A вот haçan ay baram bir yogam bir diýdi, şonu nişat edip bolmaýar. Toş bir perwalyk gelen. Täşnawat anam radyona ýa aýtdyňyz da ýöne başga da baglanmagyň durly görnüşleri bar diýip. Biz hem dogrymy aýtsak, siziň söhbetiňizde baglandyk. Hatda onu tamamlasyňyz hem gelenok. Ýöne gepleşigimiziň innik sanlaryna da belki bizim mihmanymyz bolarsyňyz diýip umyt edýär. Size alyp barýan işleňizde ulul sünükler arzu edýär. Janyňyz sag bolsun. Taňar elkat. Minnettar. Köp sag bolun.
Bağların üstüne konanlı akşam. Kapyňyz kakylsa, açın edepli. Ol niçin gelipdir, niçikse gepli. Yüreğin gaplapdır, niçik gaýgam. Duyursunuz, yüreğinin üstünden bir tukatlık, güdük ätlep barýandyr. Minki doğru ahir, adaletli men, mıhman sizi milul garyandır. Gollan şeyle adam gelse kapıdan, yüreğinizi el alıp gollansız, yönü bir yarasız dağılı olsa, onun ağırsına şerip olmansız. Eğer şeyle mihman size gelse ya da şeyle duyulur sizin kalbinize mihman olsa, onu kimin yanına varmalığını, haysı lokmanı yüz tutmalığını indi siz bilýäňiz. Häzirlikçi hoşta olun. Toyda sağlıkta görüşelim.